üstadi menur yekici hatayran alıyım. Ençemi yıllap Orset padşahlığım, sonra Esser döwründen täşuň için Orslar ayarlarından gunwatar yurtlarynyň nähil zalimdigini öýkliklap aňyra oturdy, emma hakykatyn nähilligini biz ilmi taryha synlap gözümizle görýärmiz. Ben şu at Amerika'nın beýle gunwatar yurtlarynyň ýüzüni ýuwasym gelenok, elbetde olaňam gudalar ýetikdir ýöne iň bolmanyny dünýäň şuňky taryhyny garasaňam, näme sebäpli özlerini bilimli diýip beren käbir haramzada illeşlerimiz henizem öz halkyny doly hem objektiw hakykaty aýdasy gelenok. Näme sebäpli şu diýýär? Siriýa bilen Liwany ýatlap, iň bolmany biziň dowduk mekanymyz bolan Türkmenistanyň işini Orsiýanyň haram siýasaty sebäpli bolup geçen hem dowam eden wakalar aýdaslary gelenok. Eýsem şu şakaçyny Türkmenistanyň geopolitikasy edil Rossiýanyň eli bilen amala aşyrylanokdy beýsem. Şol Ors padşasy döwründen başlap şuň üçin onu şu Orta Aziýada esasen biziň ýurdumyzda bolup geçýän zatlar diýmek Rossiýa ýeketek alyp barýan siýasatynyň netijesi bolýardy. Şeýlemi? Ýa Göktepe galasynyň 45.000 türkmenler bilen gyryp taşlan eýsem Amerikanlardymy? Olaň paşty 24.000 gowragy diňe gaçyp barýan aýallar, çağalar hem garrylardy. Şolaň ýylynyň ýetip gylyç bilen iki bölen eýsem Amerikanlardymy ýa belki başga gunwatar ýurtlardyr. Inni bolsa Rossiýanyň hökümeti şol zalimliklary eden general Skobelowy öz milli gahrymanyny öwrüp oňa ýadygarlyklar goýýarlar. Emma şol melumyň kuntuhanaň içinde bir jelebiň etegini sifilisden haram ölen hakda hiç ýerde agdanoklar. Biziň käbir jurnalist smoklamyzam şonu agdasy gelenok. Ýa gaty şeýle Orsiýany gowurýarlarmyka? Onu belki siz halkymyza aýdyp berersiňiz. Şol Rossiýany gollap oturun, bir topur türkmeniň binamyslary. Aýdyp beriň onu özüňiz. Biziň halkymyzda iň bolmany şol 1916-njy ýylda bolan Orta Aziýa uly gozgalan hakdy. Näme üçin şonu ýatdasyňyz gelenok? Ya o hakda da eşitmediňizmi? Şonu Ors padşasynyň karary boýunça Orsiýanyň ençeme gelmişe raýatlary Orta Aziýada, ýani biziň ata-babamynyň eýlä oturan ýerlerini kanunsyz hem adalatsyz öz hususy eýçiligine geçirenler hakda. Oňstösüne de Rossiýa imperiýasynyň şol wagtga alyp barýan birinji jahan uruşuny fronta kömek hökmünde her oblastdan 250.000 adam gul kömegine iýerilip şolaň ähli emlägini, hatda soňky malyny çynny elleriniň konfiskasiýa edip, ençeme musulmanlary açlyga sezewar edenem Rossiýa hökümeti diýip onu aýtmaly ekeniňizde. Ýa bolmasa ýatladynmy siz bu jonu bilen gyzyl goşunyň türkmen halkyna garşy eden zalimliklaryny? O da ýygyň Türkmenistanyna eden etlikleri, Orsiýanyň hökümeti henizem gizläp saklaýar. Hatda şol 1931-nji ýylda Gazaklaryň amala aşyran gozgolaň sebäpli paşty 1,5 million gazaklaryň Türkmenistana Hataýa gaçyp gitmege mejbur bolanlaryny onumy ýatdadyňmy size? Şonu şol gaçantkylary kömek edip öz oglaryny gizlän türkmenlerim bu jonyň goşunlary soňra oglar bilen gyryp taşlan hakdy. Onumy aýdyp bermeli ekeniňizde. Rossiýa bu zatda şuň üçin gizlin saklasady, emma gyzyl goşunlaryň şonu eden zalimliklary Orta Aziýa halklarynyň henizem ýadyndadyr. Men 15 ýaşymda Kamtaw tawazyryň çölüni kanikulary 3 ay işläp gaýdandy. Şonu ýaşyla sataşdym. O pahyr esli wagtlar çölde çopun bolup işläp berdi. Şu bu jonyň gyzyl başlygy şu owazyny eden zalimliklarynyň diri şaýatdy sebäp o pahyryň ähli owazyny maşgalasyny şu sanady 8 aýlyk erkek köýjüsini gyzyl eskerler ştyklara galdyryp oda oklanlary öz gözü bilen gören adamdy. Şol owadan diri galan ýeki şoň öz boldy şonu. Şondan soň şu ýaşyly basmaçylyk toplaryna goşulyp soňra paşty 20 ýyl türmede oturup çykdy. Şol ýalam ençemi owlaryň bolanyndan siziň habaryňyz bar. Barmydy? Siz hewer pikirlenip gördüňizmi näme sebäpli biziň halkymyzyň demografiýasy eýleki milletleri görä henizem şeýle pes bolup durdy? Iň bolmany şu goňşy Owganistana arasam, şolaň ýylatyň hasaby şunlukça paşty 32,5 million adam. Bolmasa şol pahyr ýurduň asyrlar boýy gözleri uruşdan açylanokdy. Kim gyrylsa da şolar gyrylmaly şakaçyny. Onu sebäbini men size aýdyp bereýin. Şol Ors padşalyk döwrüm. Soňra bolsa rewolýusiýa döwrüm Ors goşunlara garşy iň bir gadaply görüşen milletleriň arasynda imini biziň milletimiz saýlap durdy. Şol sebäpli Orsyň hökümeti türkmenlerden ölermen gorkup biziň milletimizi kökü bilen gyryp taşlady. İnglisler däl, imini Rossiýanyň hökümeti. Baňanyň dokmy? Onu dinleň şulaň wekiliniň diýýän zatlaryny. Şu da resmi tarapdan Orsiýanyň wekili. Российская империя с Британией бились за Афганистан, и постоянно там были войны со стороны Британии. Мы к ним хорошо относились. И они хотели бы, чтобы Россия могла бы как-то вот не господствовать там, но
они могли обращаться к нам за помощью. Потому что рядом в Индии, тогда Пакистан входил в Индию, они видели, как британцы расправляются с местным населением. А в Средней Азии, которая была уже под властью русского царя, хорошо все относились к местному населению. Поэтому они не являются террористами. Большевиков считали экстремистами, радикалами, варварами, но другой силы с 20 года до 91 года не было. Поэтому все страны, включая США, вынуждены были, признать, вязали голову. Вот где были экстремисты, радикалы. Так этих большевиков признал весь мир. Поэтому вы должны понять, что все государства мира исходят из реальности. Bu hayvanın özü maşul 1917-nji ýylda häkimlige gelen zalimlaryň porsy nesili dämeýsem, onda siz bulardan näme garaşýaňyz? Başga üýtdüşik däl siýasata garaşýaňyz. Eýsem edil orslardan bizim milletimiziň iň bir sagdyn hem batyrgy genofondynyň üstüni pesinden 3 asyr ýzyna serpip taşlan. İnglisler Indiýany paşty 300 ýyllap koloniýa ýokmunda sakladylar. Şolara ençeme zalimlik edilmişler diýip eýsem orsydyň özü dämidi ýol boý bagyryp oturun. Onu siz bana düşündürecek bolun hani Hindi milletine İnglisler tarafından böyle zalimlikler görkülden bolsa onu näme üçin şuulnykçy olan hasaby 1 milyar 300 milyon adamdan warat. Emma bizim hasabymız 6 milyonu diýden ok. Näme üçin şolaň ýurdunyň içindäki gedaýçylyga garamazdan şuulnykçy iýminde şolaň spesialistleri dünýäň ähli künjeklerini iň köp sanly spesialistler hökmünde bellenip otur. Näme sebäpli käbir jurnalist smoklar size Amerikan Owenston'daky siýasatyny anyklan bolup, emma şo ýurduň ençeme ýyllap iýminde gunwatar ýurtlaryň eli bilen gurulan asudalygyny ilki bilen 1973-nji ýylda iýminde SSR bilen ýakynysny şoturan Muhammed Daud Khan ýumranyny hakyna aýdasy gelmedik. Soňra bolsa SSR din ettirmeyen Muhammed Davud'un hut özünü 30 tane maşgala ağdalar bilen şolaň arasynda hem 5 tane çagasy bilen aty öldüren ofisiýerler soňra Nur Muhammed Tarakiň täze sosialistik döwletini belli wezipelerdi eýlendikleri hakda hem ona aýdyp bermedi. Soňra bolsa Tarakiň SSR'ň spetsnazy ýastyk bilen boğup öldüren hakda hem aýdyp bermediler. Onu diýmek owan toprağyny şuunki bolup geçýän wakalar eýsem kimin eli bilen şundam amala aşyryp otur. Ya entägem hakykaty göreň dokmy? Aslında sizin habaryňyz bir bamy. Şu wagtky Hatay döwletiniň döredilmegine hem güýçlenmegine birinji itilge beren kim boldy? Onu muny ýatlady. Hatay döwletiniň ilki baş tutany bolan Mao Zedong hakda sizin köpüňiz eşitdiňiz ýöne bu adamam öz wagtynda edil SSR'ň kömegi bilen hökümdarlyga oturulan marionetkady. Ondaşynyň Mao Zedong'un ikinji ýylynyň bolan Mao Anin atly oğlunyň Sowet goşunyň podpolkovnik zwaniýasyny götürýärdi. Edil şol häzirki Demirgaz Koreýanyň birinji lideri bolan Kim Il Sung'yň hem Sowet goşunyň podpolkovnigi bolup hökümdarlyga oturulýarly. Innem şo ýurtlaryň akwalyny sinedip görüň. Bizimkiden gowy yer barmy şolaň? Ýene de şo totalitar döwletler. Aslında Russiýanyň barmagy degen ýurtlaryň içinde haýsyrlar asuda hem parat ýaşabildi. Şu çaka çynny. Maňa bir ýatladyň. Innem gunwatar ýurtlaryň alyp barýan siýasatyny uğralýan döwletleri seredip görüň. Siz şolaň haýsyny ýaşasyňyz gelýär? Özüm berdi iň gülgünç adam şo ýurtlarda hatda Orsydyň hökümetiň hut özüm gaty ýaşasy gelýär. İň bolmanda şolaň hemmesiniň maşgala adalary, çagalary şu taýda ýaşap bolýar. Orsyda ýaşasy gelenok. Şu Orsyda propaganda edýänler käbir jurnalistymyz ýaşamaýşýarly. Näme üçin? Sebäbi Orsyda ýaşaňok. Näme üçin? Ýürenji gunwatar ýurduň içinde oturup gurlaýan, Agir Orsyda gurlap gör, şu taýdaky ýaly laqqyllap bilsem, erkek diýen taby. Sen bilýän kunyň içinde ýoğun ýanarlar demek aýdan. Ýa-da şuunky Owganstanyň içinde bolup geçen wakalar çuňrak garasak, näme sebäpli hemme gunwatar ýurtlaryň Amerikada öz ýylatyny ekstreny evakasiýa edýän bolsa, emma Orsyýanyň, Hataýyň, Türkmenistanyň, Pakistanyň pasolstwlary gymylaýnam diýen oklar. Aýdam tersine bular hut Talibanyň öldürip orap otur. Mene diňläp görüň Orsyýanyň pasoly jurnalyň aýdýan zatlaryny. Наше посольство уже охраняют талибы. Они еще раз переподтвердили, что ни один волос с российских дипломатов не пойдет. Вы можете работать спокойно. Мы хотим, чтобы Афганистан был цивилизованным, чтобы не было терроризма в Афганистане, чтобы не было наркотиков, чтобы соблюдались права человека. Bulaşık kim mi dat gulalı urluk diyen oluyor?
Narkotik olmasın diyen olayamı? Onu İngolman'la 2018 yılda Argentina pasolstosunda 12 çemedanlaki 400 kilo kokain bilen kimi tuttular kan. O kakkurun özümüz şoğulun vakaların kronologiyasını. Otada şol doňuz Lavrov'un madı geçişe, Orsidin hopsuzluk kurulmasının başlığı olan şödür Patrushov'un madı geçişe. Sebebi şo kokainler Patrushov'un öz hususi samolodu bilen ençe mesafir Rossiya iýerleyen eken. Hatta Putin'in madı ağalya. Ýöne bular şo boşluğunda hamala pasolstan işgärlerim munun habarsız ekenliğini dünýäniň üstüne ulýarlar. Ine şular ýaly baragalarymyň bizim halkymyzyň akwaryny çözjekler. Şu haramzadalarmy dünýäniň akwaryny çözebiljekler. Siz hey özüňiz urun namys edende okmy guturanlar. Putinin kimdigini hem haýsy deşikden çykany hakdy bir wagt diýem ähli dünýä bilýär. Pisinin haýsy kriminal gruppasynyň çykanyna şenli belli bu adamyň. Şondaşynak oturan ministrler hem biznesmen dostlary şol bandan öňkü agdalar bolup çykanlar hakdy hem dünýä bilýär. Putin'in hakiki akwal tarihi hakda aýratyn süjet etmesem iki sözü az olur. Onu diýmek şu zatları bilen soňam. Şu Orsiýanyň etegini bizi ýene-de itekläp saljak bolan iýleşlerimiz diýmek ýurdun hem halkyň akwalyny banditliň eline tapşyjak bolýarlarna. Şeýlemi? Eýsem siz görüňizokmy şu wagt bu hökümet öz halky bilen näme diýenini? Men milletiň garşydaşy däl. Halaýyklar. Men ençemi gowurşyp bilen Orsiýatlygym şol ýurtdan dawno gaçyp gaýtdylar. Sebebi gelýäriniň ýokdugyny düşündiler. Rossiýanyň halkynyň akwaly şu wagt biziňkiden tähel gowrak diýemezdik. Haramula ora Putin'in bandasy конечно akylrak görünýär, emma bulanam zannyny owurlyk eni amykly ýer tutansoň başga zada akyllar çatanok. Şoň üçin gadyrly Rossiýan propagandistlary hem wapadarlary men düşünýän siz üçin şu problemleri agzanyňyzdan her türlü kelle sowmajak teoriýalar bilen ýene-de Amerikany aýplap aňyrmak aňsatdyr. Ýöne bu edilen oýunyň esasy oýunçylaryny görmek üçin siziň ýa bilimiňiz ýetenok ýa akylyňyz ýa-da belki Putin'den gelýän aýlyňyz päsgeli bolýandyr. Onu diýmek türkmen halkym inni şol Orsiýanyň içeri işler ministri bolan doňuz kelle Lavrov'un aýdyşýaly bize minni talibanlara terroristler dälle akylly hem münasip adamlar diýmelmi? Ol öz ýylatynyň ýarsyna bular ekstremistlaryň hatyryna goşýar, emma hakiki terroristleriň bular üçin janyal dost bolmaly. Edil şu bizim yurdumuzda eşilgide oturan hayvan haram ulýaly. Daşyny içini edilip näradyçylygyny bildirýän öz halky ekstremistler hem dönükmüşin, emma hakiki terroristler bilen bular gorkujuny doňa goşmagda taýyn. Ýa biz bilmeýändir söýdýänmi? Mahamatçylar şu paýtagtymyzyň elitkalaryny haram uly balana saçyp şu talibanyň baş tutanlar üçin 20 mäşler kwartira beren hakda. Innem şular ýaly mallara arkaň ýurdumyň içinde girip gaýşaşyp keyip çekip vermeli, emma öz neresi halkı olsa kösünüp ezi çekmeli, şeýlemi? Eýsem siz doňuzlar, kimin elinden şu wagt haram garnlaryňyzy dolduryp oturdunuz, Siz towarlary ekläp oturan öz halkyňyz dämeýsem, näme üçindir bulan hiç şaýsty şol orslar bilen baş tutanlykda Ingolmanyň bizim owan işinde türkmenlerimiz bilen bolýan elheşipleri agdaýanam diýen okly, Ina seredin öz gözüňiz bilen. Ine şu Talibanyň elan edin fetwasyna görä taliplerin her bir eskeri 12-15 ýaşyna ýeten islam gyýjagallary ýa-da aýal maşgalany özüne gyrna kökbünne saýlap almagy hakdyr bardygyny açyk beýan edýärler. Siz öz şagalaryňyzda da şular ýaly akwalistliýärmi? Siz biriňizden bir prostoýda hiç düşünýärsiňiz gelenok. Näme üçin Rossiýanyň medialary şu zatlar hakda agdany oklaram? Sebebi asyrlar boýy bular üçin beýleki milletler diňe gul hökmünde gözüňe tutulýardy. Asyrlar boýy Rossiýanyň alyp barýan siýasaty diňe agressiw hem basywalçy siýasatdy. Bular başga siýasaty ulan görmedik döwlet. Şoňa düşünün ýyleşler. Ingolmanyň özüňiz sinedip görňän bulan taryhyna 75 sany şu Rossiýanyň tarihde galan ulus öwüşlerinden 53 sanyny Rossiýanyň özü başlandy. Ingolmanyň şu ikinji beýik jahan uruşundan kim başlandyr öýdýäňiz? Elbette köpüňiz Hitler'in adyny tutarsyňyz, emma ýene-de ýalňyşarsyňyz. 1939 ýylyň sentýabrynda Polşany SSR bilen Germaniýa bilejede alady. Edil şondan soň ikinji jahan uruşy başlady. Bu zatlarym tarihte ine-de 39 ýylda Brestde Polşany basyp alan soň Savmesny Germany Sowetski parat geçirildi. Ine şol tarihte galan parat suwutnama diýmeýsem. Bizim käwir jurnalistim okramy meni milletparçylyk aýplamasy bilen gorkujak bolýar. Emma Orsiýanyň Orta Aziýada hem dünýäde asyrlar boýy alyp barýan zalymçylyklary bu binamyslar göresler gelenok.
Asırlar boyu bizim milletlerimiz adam hasabına alman eşek gibi ulanıp oturan hükümeti mene dost deyip bilecekke. Gatavur kellem zaya olayması. Hayseniz başka pikirde olsanız onu neyem üçün sizin birinizden şu yurda göçüp gidesiniz. Gelen o. Şunu yeni ortapar soramakçı. Yöngde uğra akıllar deyip de ahlakı bolmadık insanın eline ne yaşadık doğum versenin olduğunu yukarı bilimli hayvan olup kalar. Siz bilimlen bolsanız, bilimsizden bolsanız, tarihte bolan zatları seljürüp doğru netice çıkarıp bilmeseniz, sizin bar biliminiz men üçün bir köpük. Haysadır bir meseleni analiz etçek kulağınızda. İlk bilen özünüzden prosto soru verip durun. Şu bolup geçen vakalar ilk bilen kim üçün behvitli? Men pikirimçe, orsit yönü esasan hata üçün. Şol yurtların vekillerinin hareketlerine seresteven hemme zatlar beterilen ayan olup durmukan diye. Sizin käbiriniz meni gunwatar yurtdan gorunlu durandıracağınız yönü sizin köpüğümüzden tapavuttukta men yaşamı hem bilim tecrübemi vura. Ençeme devletin içinde yaşap yetişemsem ilk bilen yurdun cemiyetinin ösün derecesini sıyınacağım. Ben eser doğrunda olup şon tecrübesini yığınap sonra olsa bir taraf Türkmenistan'ın içinde yaşap. Ennem Amerikan cemiyetine sıyınedip öz neticelerimi çıkarabilen adam. Amerika hakta näme diýseler men häzir ilk bilen şu jemgyýetiň bolan ahlak derejesine synedy otur. Demokratlar şunu näçe titredip ýykaslar gelse-de, emma erkiligi amokly öwrenşen halky boyna ödermek bulan hiç şaýsyny başartmaýar. Şu wagt Amerikaň 330 milyon raýatlarynyň elini 500 milyonyň gowrak ýara ýatyr. Diýmek, her raýatyň elini pesinden 2 sany ýara bar. Innem soraw, näme sebäpli şu wagtky demokratlar şol ýaraň ýygnamagyň aladasyna jan edip ylgap berlerkä. Ýadyňyza düşýärmi? Niýazowyň bir döwür şondan başlady. Halkyň eliniň ýaralary ilk ýygnap, emma Amerika gedek gelenini bärdäki çağalar şeýdip erkileýänçiler. Bu ýurdu ýykajak güýç entäkli döremes. Bir döwür günürte Afrikada ýerleşýän Stellenbosch Üniversitetiniň öňünde ady dünýä ýaran bir ýazyk goýulypdy. Şol ýazygy düşünnem durşutaýdym. Şo ýazygyň mazmuny şeý diýär. Eslerine koru luboy milleti ýok etmek üçin atomny bombalaryň ýa orta aralyk raketalaryň geregi ýok. Milleti ýok etmek üçin bary ýogy diňe bilimiň hilini peseltmek hem okuwçylary egzaminlerde alamagy şert döretmek gerek. Şeýle lukbalan ellerine adamlar diňe ölür. Şeýle inženýerlaryň eline binalar diňe weýran bolar. Şeýle ekonomistlaryň hem bugalterlaryň eline pullar diňe ýitirim bolar. Şeýle aklawjylaryň hem kadylaryň elbilen adalet diňe ýok ediler. Şeýle kanun çykarjylaryň eline bolsa döwlet diňe şükür. Bilimiň çökmegi bolsa milletiň dargamagydyr. Şu ýazgydam her bir türkmeniň beýnisine amykly siňip kalmasa biziň gelejegimizden bolmaz ýurdumyzdan. Aman sag bolun türkmeniň halar çağlary.